Sen kim we nireden? Häzir-ä deňizde. Sen kim, adyň näme, nireden? Men Lebapdan adym Mamagül. Sen kim, nireden? Jan on kimdigimi bilsem şeýdip oturjak dälä. Sen kim we nireden? Häzir-ä deňizde. Sen kim, adyň näme, nireden? Men Lebapdan adym Mamagül. Sen kim, nireden? Jan on kimdigimi bilsem şeýdip oturjak dälä. Birinji iýjekmi, ikinji iýjekmi diýilýär-de. Önememe bärde gezekleşip iýmelimi? Hemmäňize salowmaleýkim ne gämi loft düýn işe başlady bu gün eýýäm tanalýan bir abraýly halypa artistlerimiz aktýorlarymyz aktrisalarymyz tagamlarymyza baha bermäne geldi göreli näme baha berýärler myhman geldi myhman haýdaly. Eý, gaz dursun beýle-de. He. Çöpçe. Ene öňüňe çeker. Öw. Bol. Aýyr beýt guýmaly. Beýle. Eee, Gar kaka. Birinji iýjekmi, ikinji iýjekmi? Näme? Birinji iýjekmi, ikinji iýjekmi diýýän. Ohow, bile geldik-ä, bilejige geldi. Aý ne? Birinji Ýok, iýjekmi, birin birin birinji iýýäňmi, ikinjini iýýäňmi, nähili görnüşlerije birinji iýjekmi, ikinji iýjekmi diýilýär-de. Önememe bärde gezekleşip iýmeli. Ýok, Garly kaka. Hä? Şeý diýip diýilýä-dä. Ähä. Siz birinjini iýjekmi ýa ikinjini iýjekmi diýilýä-dä ondan ony. Aý men birinji iýäýin-dä ilki ondan soň ikinjini iýerin diýilýä. Siz haýsyny iýjek? Bileje geldik Gülşat bileje iýäýeli. Aý ýo men-ä düşündirdim. Düşündirip bolar. Arkaýyn birinji nahar bar, ikinji nahar bar, ýa birinji suwuklyrak nahar iýjekmi, ýa palow soňundan agyrrak nahar soňundan iýjek, öňünden zonýalak-da. Birinji iýjek, ikinji soňa diýýä. Näçe nahar bar? 20 25 nahar bar-da. 25 nahar? Hawa. Aý onçany iýip bolmukanaý. 25 nahary. Ýok. Bir günde iýmeli diýen zat ýok-a Garly kaka. Bu şeýlemi onda? Iýibermeli itler. Hawa, bir wagty bar iýmeli. Ödeme edeli. 24 ýyla hä günortan iýeliň. Onuň 25-inem 25-njinem agşam gelip iýäýeris-dä. Oho, 24 diýerlik sen uzak gün oturmarsyň-a, gün bir gije gündüz oturmaly, 24 nahar iýjek bolsaň. Aý oturybereris how näme oturarlaý näme. Näme oturar? Oturaly oturaly. Aý bolýa, ana Ar kaka. Gel muny, gämi loft. Gämi loft. Gämi loft. Ýaman tagamly naharlary. Şeýlemi? Homza-da gaty gowy eken tagamly. Şeýlemi? Çorbalyja. Aýak üstünden boldy, ajy-gajy guýup iýýän bar, guýmaýan bar. Ne gelibermeli? Gül ýaly naharlar. Gämi loft. Çöreklisi bolsun radnoý. Dogry aýtýaň Myrat. Ýatdan çykmajak tagam. Naharlar şeýle bir süýji, şeýle bir süýji, iýdigiňçe işdäň açylýar. Çynda. Gämi loftyň pissasy. Bal ýaly, bal ýaly. Haýra-ow, bir iýeýçeýin-ow, utanýa. Bir käwagt diýilýär, öwlen bolup, öwünişi zat, onýa zat däl, hakykatdanam Şeýle süýji tagamly eken-dä, o dogry zada dogry diýmeli-dä, dogry dälmi? Şeýle süýji tagamlary bar. Hawa. Powurlaryňam elleri süýji eken, tüwem aşpezleň. Naharyň görnüşem kän. Hawa. Onsoňam Köle kän iýmedi ony bar ýöne, ýaman gowy eken. Myhman iýdirjek bolýar-da. Tüweleme. Wobşem gowy göwnüňe ýarar. Gül ýaly, gül ýaly. Bar-a. Täzeler hemme şertlerem döredilen o. Dynç almak üçin bar. Ýok, olanlaryňam bir zat edilýär. Le bärden oň aýdym saz edilende daşynda da nemesi bar. Wobşem Hemmäňiz gelmeli tüweleme. Hawa. Ine şu aşpezlere de uly sag bolsun aýdýan. Şuny açan ýigitlere-de Zaryň sag bolsun, çöreklisi bolsun gelip duraly. Ýaş berdik şu taýda bermeli-le. Arkaýyn mesele ýok. Hemmeler. Şeýle süýji naharlar. Şu taýda ýöne bar-a, üns berdiňmi ýekeje zat ýok a. Näme ýok? Kemçilik ýok. Gämi loft. Gämi loft öyle. Bize geldik sizem geliň indi. Eý, meňä Şerhat ýene işdäm açylyp ugrady, ýör bir zat iýeli. 24 nahar bir gün. Essalawmaleýkim mähriban adamlar. Şu gün türkmeniň beýik ogly, beýik bilbil bagşymyz Hajy Ýazmämmedowyň doglan güni. Bagşym bizem öz gezegimizde gutlap geçeli diýdik. Ýaşyň uzak bolsun dostjan, çagajyklaryň arasynda gülüp oýnap gez. Durmuşda, sungatda iň uly-uly üstünliklere ýetmegiňi arzuw edýäs. Hawa, 120 ýaş bersin Allajan, ýanyndan tut ýaly saglygynam bersin Allajan. Iň gowy arzuwlar dost, saňa we seň maşgalaňa. Ýaşyň uzak bolsun. Bir minudyň dowamynda howwa ýa-da ýok diýmeli däl. Ikiňizden biriňiz howwa ýa-da ýok diýseňiz utulýansyňyz. Siz taýynmy? Taýyn. Taýyn. Taýyn bolsaň, wagt gitdi. Bir özüňiz bilen tanyş ediň. Men Mekan. Menem Meýlis. Meýlis Mekan. Edil özi. Edil özi. Dowam edýäs. Arasynda bir dawalaşyp gördüňizmi siz? Hawa jedeleşýän ýerlerimiz bolýar. Aýr gitdi. Malym hat. Kim bar? Kim bar munda? Bir zada biynjalyk. Bir barmy şu? Ne? Aý, ýok, bulan ses ädämi? Be, mola şam üýtgäýipdirmi? Aý, ýok. Ot dökülse mun ýaly ses etmeli däl, how, şunda diýseň diýmeseň biri bar ýaly, how. Kim bar, aý? Çyk, bar bolsaň ýere surat etmäkäm, mallary biynjalyk etme. Öküziň duzam bildiň-ä, ýene bir gezek molaýyn. Kim bar diýip. Kim bar munda? Baý, öküzim eken-aý, näbileýin bir öň muny ýaly ses edenokdy dagy. Molawer, molawer. Garnyň dok bolsa-da hem beýle ses etmek gerek däl-ä. Haý, bolýar. Gidiberdiň goşuk bilen. Haý, bolýar. Biynjalyk etmeýän bolsalar bolýar-a, men özüm ýatyp bilemok-a. Ine bir zat görkezdim. Ýaraşmanam görä. Öz gowy görýän adamyň bilen öýkeleşeňde ýaraşmak üçin birinji ädimi kim etmeli? Oglan etmeli bolarda. O näl oglanaý oglan adam näme? Kim günäkär bolsa şol ederdi a. Birinji ädimi kim köp söýýän bolsa şol edýär hemişede. Mähriban dostlar biziň täzeligimiz bar. Miwe Gummanowa bilen täze aýdymymyz çykýar aýdymyň ady Ikilik mähriban dostlar. Mähribanlar siziňem pikirleriňiz bize örän wajyp siziň öz pikirleriňizi kommentariýada belläň göwnüňizden turar diýibem umyt edýäs. 21 nji noýabrda 21 nol nolda Miwe Gummanowaň youtube kanalynda bolýar mähriban dostlar bu BK Media Show herekete dowam klibem DK Didarjan düşürdi sag boluň. Hereketde gidip otyr. Şowly bolsun. Öçürme. Ýene bir aýtmaly zat bar, bu aýdymy Soho Prod bilen bilelikde hyzmatdaşlykda işledik. Soho, berekella üstünlik, şowly bolsun. Aklymy gündizler güýmese-de, Ýürek ýeňilýär saňa we gijelere. Soňunda baha bermeden. Men bar prodýuser. Muňa bolýan zat. Muň janyny alýan zat.